Her kim garraýan garraýan diýýärler. Garraýan dogrudanam. Salowmaleýkim Arman biz kaka barýas. Hawa täze bet market açylypdyr diýýär. Göreli. Hawa. I size-de ýetireli diýdik. Rabotaý. Geldik adamlar. Ady owadan eken, ha? Seredeme. Kaka market. Häzir şu ýerden ýolda geçip barýarkaň, indi Mara tarap barýarkaň ýolda kaka ony alyp beräý, muny alyp beräý diýýärler. Ine gelip sowulýaň kaka markete, ine ýüklenýäň. Gutly bolsun ha. Hawa, sag bol. Hawa. Oňarypsyňyz-a ýa. Söwda edýäňiz. Hawa, boldugyny edýäs. Birinji gezek gelýäňmi? Hawa, täze açylypdyr. Haladyňmy içini? Gowy, gowy. Näme üýtgeşik? Men birinji gezek gelýän, indi girmeli. Näme Hemme zat elýeter, gül ýaly eken, gowy eken. Şeýlemi? Hawa. Ondan kyn näme şäherden çykyp bärik gelmek? Ýok, ýok. Daş däl-ä? Ulagla gatnap dur gül ýaly. Özüň kakalymy? Özüm kakaly. Ha, salawat gelejek, arma. Täze ýylyň gutly bolsun. Krasawçik. Hawa, tüweleme. Market gowumy? Gowy tüweleme. Hemme zadyňyzam gowy balam. Şeýlemi? Nesip etsin. Allah el ýeterli hemme zadam tüweleme. Saňa ýakyn. Allajan nesip etsin size hem. Sag boluň. Siziň güler ýüzüňiz solmasyn. Baýramlaryň gutly bolsun. Hemmämiz bile bolsun. Mydama gülüp ýaşaň. Bolýa balam. Malades ha. Adamlar. Şu tarap şu öňümden geçmeliler. Öňümden geçmeliler. Git geç gidýär. Şoňa yrym edýäňmi? Ýöne men pikir edýän, bulara bir geçmeli. Ora. Dogry dälmi? Ýa bismillah. Salowaleýkim. Salowaleýkim. Näme dost, gutly bolsun. Gutly bolsun. Tüweleme, tüweleme. Aleýkim salam. Arma. Gowy ýagdaýlar. Eý, eý, gaty uly eken-ä bul-ow. Ine, Aşgabatdaky Aşgabat gipermarketden hiç hili kiçi däl, dogry dälmi? Rabotaýyn. Şu nirede Ariýa market açyldy diýse iki zat hökman bolýar. Birinjisi baha göni pytram bolýar. Amatly. I ikinjisem şo ýerde markete däl, bazara degişli bolup biljek zatlaram bardyr. Mysal üçin egin-eşige çenli, o gyzyl, altyn şaý-sepler bar-a, ana, olara çenli telefonlar, sumkalar, kolonka-malonka o zatlary çenli satýarlar-da. Gezelençmi ýa-da? Ha? Gezelençmi? Ýok, gezelenç däl, eklenç. Eklenç däl. Bol bol. Kakanyň ýaşaýjylaryna gowy bir maslahat zady. Agşamara ine geldiň işden, çagalar bilen çörek iýdiň, yzyndanam aýlamaga çykylýar-a progulka. Ana şonda siz çagalaryňyz bilen markete aýlanmaga gaýdýaňyz-a. Şuň özem bir uly progulka bolýar. Bu tarapyndan o tarapyna baryp, o tarapyndan hem ýene-de yzyňa çykalga çenli barsaň, gowy bir ýöriş bolýar-da. Iki işi birden bitirýäň. Ýene bir belläsim gelýän zat, paýtagtymyzdaky Ariýa marketiň bahasy şu ýerde-de edil şol baha. Ine, edil marketiň gapdalynda 300 adamlyk restoranam bar. Özi içi döwrebap dizaýn. Hemme zat bir ýerden bitse gowy görýär-de biziňkiler. Hemme kişem gowy görýär ony. Ine, Ariýa toparynyň bärde 300 adamlyk restoranam bar. Ýakyndan görkezäýdä diýýärler käwagt bilýäňmi? Görüň ýakyndan. Ýakyn edip ber dost. Aýlap. Eý, bu şo menýulary düzüp otyňyz ha? Beh, 100 manatdan hem üstüni özüň goýýaňmy? Ha? Indi şu wagt şu restoranda bäbek toý bolsun, täze ýyl agşamlary, gulluk toýlary, hudaý ýoly, ondan soňra halat geçdi, Gerek bolsa ine gysga 250 300 adamlyk gyz toýum edip bolýar, dogry dälmi? Be, ýaş toýlaram edip bolýar. Hemme şertler bar. I menýuda Aşgabatski dogry dälmi? Işiňiz ugruna bolsun. Rabotaý. Ak Gaýa ähli täze ýyl harytlaryny 36 aý kredide goýdy. Ine, entek ýükler kän gelmeli. Şu wagtdan bezäň. Köpimiz näme edýäris? Aýyň o ýigrimisinden soň ýigrimi ýedisine bezäp başlaýarys. Onda-da arçamyzda birki sany gymmat jäjek gaçyp döwülýär. Ýigrimi dokuz, otuzyna çenli keýpimiz ýok. 31 günem eýýäm ylgap oňa-muňa iş eýdim at basýanyny duýup bilemzok. Birinden soňam eýýäm Täze ýyllak etjek işimize girişip, şu wagtda bezäň. Eýýäm dekabryň birine bezäpjik goýsaňyz, şu aýyň dowamynda bir öýe girende keýpiň bolar. Çagalaryňyzam begenişer. Ak gaýa şoň üçin şu günden eýýäm 36 aý kredit goýdy. Rabotaýyn. 24-nji ýyla Akgaýa arzanlaşyga hemem kredide telpek goýdurdy. Aýaz babaň özi şokda. Meň elimden gelenokdy diýýärler. Rabotaýyn.